Salam eziz vatandaşlar. Benim bugünkü video çekmemin sebebi ayal kızlar hakkında. Bizler Allah'ın yarattığı en eciz maşkala ve bu katarda da e, en güçlü. Çünkü bizler topraklarımızı taşlap, yurtumuzu, çağalarımızı, öyümüzü, eşiğimizi taşlap, emetamızı taşlap gelip başka yurtlarda, çujo yurtlarda e, işlep, hizmetkarlık edip, bunların çağalarına bakıp, keseline bakıp, bunların temizliğini edip, e, halal pul kazanıp çağalarımıza bakıyordunuz. Şu benim benim fikrim Türkmenistan'ın ayal kızları en güçlü, en mert ayal kızlar. Bunun üçün de aňsa demez e, beçelerinden ayrı neçe yıllap, 8-10 yıllap ayrı bol yaşap yürüyen, ayrılıp yaşap yürüyen eneler var şurada. Çağalarını görüp bilmeyin, gitse gelip bilmeyin, gidip bilmeyin. Yani Türkmenistan'a gidip bilmeyin yürüyen eneler var. Bilediler. E, çünkü gitse izine kaydıp bilmedi. Şunun için bizden Türkmenistan'ın ayalları en mert, en kahraman ayallar. Keşke Türkmenistan'da iş bolsa bizlerin öz çağalarımızın yanında, öyümüzde işlep, şulara bakıp yürüsek, çağalarımıza bakıp yürüsek. Ama mecbur şöylere geldik, işlep yürüdünüz. Çünkü Türkmenistan'da iş yok ayal kızlara. Bar işlere en en ağır işler, en kıyın işler bizlerin ayal maşkalalara e, üstüne düştü Türkmenistan'da. Çünkü mesela gör, gören yenilmelerim vardı bu Dom Pravleniye'de, Gorzelinde, kommunal işlerde ayal kızlarımız zor, kıyın şartlarda işle yürüyenler var. Mesela köçe süpürediler. Dağın karanqısında saat 3'te 4'te durup köçe süpürüp prezident gelecek vaxtları pol e, yer yuvan yerlerini bilemem. Yerleri prem şvabra bilen yuvanları. Ya bu en kıyın işler bizlerin ayal maşkullarımız üstüne düştü. Mesela bir de Türkiye'de bu işleri, kıyın işleri erkekler işledi. Erkekler işledi. Köçe süpüren, musur alan, ya bir inam gorzelinde işle bahçe, atız ağaçlarını karayan bitti ayal maşkala görünmez. Bizimkiler dağın karanqısında kış demin, yaz demin, ısı demin, prezident gelecek vaxtları güller eken Gorzelinin adamları, ayalları işleyenler. Güller ekip, ağaçlar eken, soğukta dığdırap, yeri katıp kalan Şuniki tekinmeler var. Kıyın işlerde işledi bizim ayal maşkalalarımız. Bu işe girmek üçün hem neçə min dollar pul verdiler. Benim liçin özüm şu mesela e, bir turdadan bir edara var Türkmenistan'da. Şu bizim hükümette ne işe yaradı? Şu birji turda neçe geze gittim ben şu birji turda gidip blanka doldurdum. Neçe gezek nomerimi taşlap qaytdım. İş bolsa zona edinler dep iş yok. Başka aracılar bilen mesela sanitarka olacak oldu. Sanitarkacılığa işe girecek oldum. Sadece işe girecek, girecek oldum. Sadece işe girmek için 5000 dolar pul soradılar. Обычный bir sanitarka 3000 dolar pul soradılar. Ne demek yani bizlere yani hakkımız yok mu öz yurtumuzda işlep öz yurtumuzda çağalarımızın yanında öyümüzde işlemeye? Ne için kıyın işlerde bizler işlediler? Bizlerin erkeklerimizin hükümet erkeklerimizin mertebesini düşürüp taşladılar. Erkeklerimize hem işi yok. Mutlak ayal, ayal maşkalar. Erkeklerimize hem işi yok. Şunun için mecbur bizler ayal maşkalara maşkala yurt dışına çıkıp çağalarına bakmaya mecbur oldu. Mertebesini düşürüp taşlayan için. Amacı, am, alacımız yok. Şurada şu yorumlarda yazınlar şu birji turdadan biri işe giren bolsa. Ben neçe geze gittim ben blanka doldurup qaytdım. Benim oçurmam var şu birji turda da ama bana hiç kim iş vermedi. Hiç kim bana iş predlagat etmedi. Şunu boşuna nime orada oturttu birji turdanın adamlar nime aylık aladı işe yaramayacak bolsalar. Bir iş tap versinler bizlere. Bizler hem öz yurtumuzda işleyeli. Türkmenistan'da veçelerimizin yanında bolalı. Bizlere yamansa demez verdi. Birinin hizmetkarlığını edip öz çağın bilen denk çağalarına bakamız. И обидно bu bizlere. Vatandaşlar benim bugün e, yüzümü açtım. Sebebi e, bana ön video yüzümü kapatıp çeken videolarımda e, biri yazıptı. Sen yüzünü görken sen korkak, senin sesini diagnoz edip edven tapadılar dep. Men korkam, men men ýüzümi ýüzümi ýapam ýok, men prosta köçeleri görkezdim. Köçeleri görkezdiğim üçin men ýüzümi ýapmak mejburiyetinde kaldym. Men korkak bolsam bu işe girmezdim. Men ýaňy aýtdym-a bizleriň türkmen aýal gyzlarymyz mert aýallar. Öýüni eşigini taşlap çagalaryny bakyp oturany üçin. Men seniň ýaly telefon telefonyň arkasynda durup, klawiaturyň arkasynda durup ýazyp mertligimi görkezem ýok. Men ortaga çykyp çagalarym üçin, çagalarymyň geljegi üçin, halkym üçin, watanym üçin bir zatlar etmäge starаться edip. Sen korkak bolmasaň çyk. Sen sesiňi diagnostikada tanydylar diýse, meniň sesimi diagnostikada tanap, tanajak bolup azara galyp oturma ine meniň ýüzüm, meniň ýüzüm açyk ine. Hudaýa şükür korkma hiç kimdenem. Salam iň soň aýtjagymam mert aýal gyzlarymyz bar. Şularyň öňünde bu işleriň içinde ýürýän mert aýal gyzlarymyz bar. Şulara hemmesine menden uly, menden kiçi doganlarym bar. Şularyň hemmesine niski poklon. Sag bolsunlar edip işleri üçin. Hemmesine Taňryýalkasyn. Sag boluň eziz watandaşlar.